Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Biz bugün size bagtyarlyk döwrümizin ötüşlerini öz goşundyny goşýan Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň iş hakyna giňişen gurrun bermekçi. Bu hojalyk jemgyýeti diýarymyzda asma patolog sektoruna önümçülüge başlayan ilkinji kärhanadyr. Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň bir ýylda 4 milyon iğne metr asma patologlary hemde 7000 tonna sintlenen metal önümlerini, yani T24 profilleri, alçıpan profillerini, divar profillerini, burç profillerini hemen profil aksesuarlarını öndürmäge mümkinçiligi var. Avropa ülümlerine dolu gabat gelýän akustik ulgamly asma patologlaryň Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetine öndürülýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Akustik ulgamlaryny ses kabul ediciligi ýokary bolan ölümler aýdylýar. Ýagny köp çağaly öýlerde goň galmagal köp bolýar. Ana şonu şuňaly akustik ulgamly patologlary goýsaň, onu jaýyň içindäki ses epesli möçürde adalýar. Akustik ulgamly, ýagny ses kabul ediciligi ýokary bolan asma patologlar diňe bir ýaşaýyş şaýlaryna däl, çağlar baglaryny, mekteplerde, ýygnak çaýlaryny, dürli idara käýhanalarda, hatda aýdym tabiýadan studiýalarda da giňden ulanylýar. Elbette müşterilerin talaplarına göre asma patologlaryň renklerinem sağlak bolýar, materiallarym edir şoňaly gipsden ýa-da agaçdan hemde alüminiumdan taýýarlak bolýar. Yine bir aýratyn bellemel zat, olamasa asma patologlaryň arkasyna spandboard materialynyň ýerleşdirilmelidir. Bu material tozun bölücükleri arkaly geçip bilecek ähli mikropları ödüne tindirip alýar, şeýlelik bilen hem jaýlaryň içinde adamyň saglygyna peýdali howa şeýletlerini döredýär. Bu material, ýani spandboard materialym, şeýlelik hem gips materialym bizim öz ýurdumyzda öňürýär. Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň öňürýän önümleriniň ählisiniň diýen ýaly ýerli çymarlan taýýarlanýanlygy aýratyn bellälikdir. Dar otoglary has giň görkezmek üçin ýürütene şuňaly ýüz görülýän aýnadan hem diwarlar ýa-da patologlar edip bolýar. Müşterilerin isleýine görä bu materiallary aýnadan näle howpsuz görnüşinde, ýani şuňaly döwünmeýän görnüşinde de ýatak bolýar. Gurulşyk işleri ýa-da awatlyş işler geçirilenine esaty ýüze çykýan ýagdaý gurulşyk önümleriniň, ýani materiallarynyň ýara artykmasy bolmagy ýa-da kem çykmagy. Bu meseleň çözgüdi Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň ýürüte prilajeniyetinde goşundygyna bar. Şol goşundyda prilajeniyede ýürüte hasaplaýjy enzam oturdulan, näçe iğne metrde awatlyş işlerini geçirjek bolsaňyz, şonu ýadyňyz, size gerekli enzamlaryň, gerekli önümleriň anyk möçleri şol ýerde ýadylýar. Şeýlekem şol prilajeniyede Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň öňürýän ähli önümlerinden giňişen tanşyk bolýar. Ak Bulut Hojalyk Jemgyýetiniň önümlerini internet ulgamy arkaly targap bilersiňiz. Bu jemgyýetde eltip bermek hem gurnap bermek hyzmaty ýoly goýulandyr. Ýene de bir aýratyn bellemel bar, olamasa bu önümler ulananyny ýanygyna çydamly materiallaryň ulanýanlygy. Ine gipsin arkasyna şuňaly falga ýerleşdirilen, bu orta ýanyň howpsuzlygyň talaplaryna dol gabat gelýär. Ak Bulut'un Made in Türkmenistan ýadgyly önümleriniň diňe bir ýurdumyzda däl, hem de orta daşary ýurtlarda da giňden tanalýanlygy bildiýsen buýsanlary. Ak Bulut'un hünärmenleri häzir smart patologlaryň üstünde işläp oturýarlar. Smart patologlar beýnäme, bu elbetde akylly patologlar. Ýagny şyralar sağlamakmy, patologlaryň renklerini, şekillerini sağlamakmy, garad akylly öý ulgamyna degişli ähli funksiýalar şol smart patologlarda jemlenýär. Ak Bulut hir we kämillerin döwrüne sağlaşýar.